Para bilen işe kabul edilen hastahana işçileri köpçülükde işten boşadylýar. Türkmenbaşynyň köpugurly hastahanasyna para bilen işe yerleşen 50 töwereg işçi şolsanly arasaçlyk işçileri tämirlikçiler köpçülükde işten boşadylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Balkan welaýatynyň habar berýär. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine 5 ay ýol açylyp ulanylmagy berilen köpugurly hastahana gysga wagtyň içinde para dawalar bilen at gazandy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä Türkmenbaşynyň köpugurly hastahanasy 15 aprelde prezident Serdar Berdimuhammedowyň hud özüniň gatnaşan açylış tabarasy bilen işe girildi. Ýöne aradan köp wagt geçmän 29 aprelde Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenbaşynyň täze hastahanasyny korrupsiýa hadiseleri barada habar berdiler. Azatlygyň saglyk budawynyň çeşmeleri käbir lukmanlaryň bu hastahana işe yerleşmek üçin 200 000 manada çenli para berenliklerini habar berdiler. Bu valyutanyň resmi alış-salış bahasy boýunça $57,000, Garawazar narhyndan $11,000 barabar bolýar. Azatlygyň habarynyň ýa-ni täze hastahanada deriňi işlerine badylgy berildi. Deriňi işler Aşgabatdan ýeberilen hemde Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň hemde ýokary gödäwçilik palatasynyň deriňi üçlerinden ibaret bolan ýürüýti topor tarapyndan alınıp baryldy. Munyň ýa-ni garaşy Türkmen Nökot News neşri 19 maýda Türkmenbaşynyň köpugurly hastahanasynyň baş lukmanynyň häkimetler tarapyndan saklananyny habar berdi. Azatlygyň habarçylary täze açylan hastahana bilen bagly dowam edýän korrupsiýa dawalarynyň arasyna para bilen işe kabul edilen 50 töwereg işçiniň işten boşadylanyny habar berýär. Bolmaly işgär sanyndan 30 götürüm köp işgär işe kabul edilipdir. Olaryň beren paralary ýygyna gaýtarylmazdan 50 töwereg adam işten boşadyldy diýip Azatlygyň habarçysy maglumat berdi. Galy berse de habarçynyň maglumatlaryna görä köpçülükde işten boşadylýan işçileriň arasyna tämirlikçiler, bagwanlar, guruluşçy ustalar bar. Resmiler işgär sanynyň azaldylmagyny hojalyk hasaplaşygy boýunça hyzmat hödürleýän hastahananyň ykdysady ýagdaýyny gowlandyrmak tagallalary bilen düşündirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen guruluşda bolan bir tämirlikçi Zenan Maşgaly özüniň 40 000 manat para berip işe ýerleşenini aýdýar we bu ýagdaýyň özüne uly ýetkä sezewar edenligini gurrun berýär. 40 000 manat Türkmenistanyň valyutanyň resmi alış-salış bahasy boýunça $11,000, Garawazar narhy boýunça $2,000 barabar bolýar. Türkmenistan korrupsiýa boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna pes orunlary eýleýär. Azatlygyň beýleki bir habarçysy Türkmenistanyň ýa-ni ýakyn eglan edilen nowatdaky günä geçişlige goşulmak üçin tutsaglardan $2,000 çenli para sorulanyny habar berdi. $2,000 meçberine para berip hastahana işe ýerleşen Balkanly tämirlikçi ýene para berip özüniň täze işe ýerleşmeli boljakdygyny gurrun berýär. Ol işe ýerleşmek üçin tölen parasynyň köýenligini puç bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň kanunçylygyna görä para kabul etmek bilen bir hatarda para bermegem kanuny jogapkärçilikleri ödünne jemleýär. İşden boşadylan tämirlikçi şol sebäpden öz aladalary bilen baglykda kanun goruýjy edaralara şikayet bilen ýüz tutup bilmeýändigini aýdýar. Tanqidçiler Türkmen häkimetleriniň ýurdy edenetdilikli dolandyryp ilat arasyna has şuň edenetligi, has agyr sosial adalatsyzlygy ýol açanlyklaryny aýdýarlar. Türkmen hökümeti ýurtda endemik häsiýeti bilen korrupsiýa hadiseleri, gutulgusyz keseli bilen paraxorluk, nepotizm, tanışparazlyk barada beýanat bermeýärler. Türkmenistanyň korrupsiýanyň tas ähli pudoklarda giňden ýaýranlygy, raýatlaryň tam süpürücü bolmakdan başlap tä ýokary wezipeler üçin istenlik işe ýerleşmek üçin para bermäge mejbur bolýanlygy barada Azatlygyň habarçylary Türkmenistanlylar we garaşsyz neşirler ýygyderlik habar berip gelýärler. Balkanaň täze hastananyň işden boşadylýan tämirlikçi habarçy bilen guruluşlukda özüniň her ay 1250 manat meçberine zähmet hakyny alanlygyny, ýöne alan zähmet hakynyň hatda işe ýerleşmek üçin tölen parasyny da ýetmeýändigini gurrun berýär. Ol 1 oktýabrdan başlap işden boşadylýanyny aýdýar. Azatlyk radiosy bu aýdylanlar barada Türkmenbaşynyň köpugurly hastahanasyndan kommentariýa alyp bilmedi.